Büyük Tanrı'nın adı bilen salam mehervan ildeşler. Bilişini diyali atalar sözleri. Harfların aytışyali zerbul mesel. Bizim bay altın hazinamızdır. Geçmişten geliyen, ata babalarımızdan geliyen ulu, ehmiyetli, bahalı sözler bize aylanıp bize geliptir. Bizden hem gelecek nesillere yetmeli. Ol bizim atalarımızın tecrübeleri aslında. Öğrenen vaatlarını atalar sözleyip bize artarıptırlar. Ben inni arasında vaktim bolluğuna göre size atalar sözünden her yedek bir yerine aytıp geçecek boluyor. Eğer halkımız kovarsa, kovarsalarsa devam ediverir. Olmasa da yetiştiğimden inşallah yer almakta olur. Bu yedek başlangıçta bir atalar sözü, olam ben söyleyen atalar sözüm. 40 yıl maya gidinçen, bütün bir yıl nergezgin. Näme diýär? 40 yıllap maya gidinçen. Bir zyl nergezgin diýär. Maya näme? Düýen orkoçysyna, maddesine maya diýilýär. Ner diýipdi erkeğin aýdylýar. Bu taada şol yürekliliği aýtjak bolýar. Batyrlyk, cesaret, korkmazlyk. Maya meherli, näzli ýöne korku bolýar. Näme de bolsa, ol orkoçy korkulrak bolýar da erkeklere öre şeýlerek bilişmedi ýani. Şol üçin aýtýar, 40 yıllap korkup ýaşajak diýär. 40 yıllap ömrüm korku ile geçecek bolsa, on yerine birce ýyl ýaşaýyn ýöne erkekçe geçsin, mertçe geçsin diye. Korkman ýaşaýyn, özüm bolup ýaşaýyn, azat bolup ýaşaýyn. Görýäňizmi, näme kymmatly sözler. Onam näme meňzetmeler bilen aýtýar, simbollarla. Bir maya meňzetdiýär, orkoçy diýär, o birinem erkek diýär meňzetdiýär. Bugünün atalar sözü 40 yıl maya gidinçen, bütün bir yıl nergezgin. Ýöne köp wagtda şol atalar sözleri bizim edebiýatymyzda da ýol açýar. Şairlerimizin goşgusunda da yer alyp bilýärler. Bizim beýik klasik şairimiz Molla Nefes, şoň esasynda şol atalar sözü esasynda ýazan bir bu goşgusy da bar. Şoň bir bölegini okap bereyim sözüň soňunda. Köňlüm sana nesihat, gezseň serbeser gezgin. Tani dostu düşmanyň, öýüňe bahabar gezgin. Ganim bilen garjaşsaň, ganim düşman. Çekeleşseň düşman bilen. Ganim bilen garjaşsaň, daim müşriper gezgin. Gezseň dünýä ýüzünde, dogan täze ter gezgin. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergedin?